Salam Halmurat ağa, Merdan ağa söhbet. Bugünkü gepleşimiz Türkmenistan'da, Terze Türkmenistan'da koyulan maksatnamalarımızın, önümüzdeki maksatnamaların sosyal hizmetleri, sosyal hizmetlerin onlarca yani hizmetlerimiz var. Şulardan hazır men bir neçesini sanap şuları üstünde demetcek, durup geçmeli. Birincisi, sizlere söz verin, salamlaşınlar, sonra gepleşimiz devam edelim. Halmurat ağa. Sağ olun. Salam, hormatly yurttaşlar. Merdan söhbet. Umida hemmäňize salam. Sağ olun çağıranýyz üçin birinciden, ikinciden şol sosial hyzmatlar boýunça maksatnamalymyzda gatkan punktlar var, ýerine ýetirmeli wezipeler var. Şolaryň wajibynyň bir tanesini okujak bolsak, şonu birincisini okasoň, jogap alynandan soň ikinji, üçünji geçiber diýjek bolýar. Şu tertipde işlesek, has watandaşlarymyz üçin düşnükli boljak. Şonu aýdýan. Hazır şu okuyacaklarım, hazır hazırki Türkmenistan'da en öne çıkanlardan da problemalarımızdan birileri. Anbi kardeşlerimizden salamlasınlar yurttaşlarımızın. Salam hemmelere, vatandaşlar, Halmurada Tuğçe'ler. Esenlikler doğanlar, esenlikler yurttaşlar, sağ oturmasın. Salam bilen valtal turmalıyım diye. Kayarlar zaman diye. Başlar. Yok, hakkımız var. Ama umida kardeş ayeti verin, birinci soranızdan başlarız. Için katıp kaldı, can geldi. Birincisi şu, hazırki Terze Türkmenistan'da hastalıklar. Şular hakkında, bolup duran hastalıklar, sonra Terze Türkmenistan'daki maksatnamalarımız hakkında. Var mı şu hakkında açacak zatlarınız? Halmurat ağa, size birinci söz verin. Sağ olun. Bu hastalıklar yönü kayıra çıkan hatta tarihin birce minutta aytmalı bolsa Niyaz Türkmenistan garaşdyrlyga çıkandan soň Türkmenistan'ın territoriýasynyň köpüsinde yerleşen keselhanalary ýa hastahanalary, medisina punktlaryny hemmejigini yapdy. Ine şu taýda halkymyzda saglyk boýunça gaty uly problemalar çykyp öderap başlady. Ahir soňky netijede de ine şu gün halkymyzyň hali ýagdaýy görnüp dur. Bu medisina urunun hiç mut kömegi aslında yok. Pullu kömegiň peýdasy yok köp ýerde adamlar dine pullaryny harçlaýar mesela bizde şol ýani hassa bejergi berýän ılımy bilimi ýetik lukmanlarym ýok Türkmenistany diýen ýa. Ene biz näme etmeli? Iň uly problemaň biri mene şol halkymyzyň baş saglygy bolup durdy. Elbetde ene medisinan bu ýagdaý bilen erti ýurda barymyzda bir günne sudatlaryň hemmesi düzeler diýsek, onu ýalňyş bar, ýöne iýdi giderli şu üstüne şu temaň üstüne işlenip durulsa, ondan täze guruljak parlamentde ýöreýte ozalan bar şolar ýaly aýdaly komissiýa da komitet şu sağlık komiteti şoň üstüne onu sudatlary düzeltmäge we gerekli kanunlar çykarmaga, şo kanunlaryň hökümetiň wagtyny ýerine ýetirmeli bilen baglanyşykly biz ine halkymyzyň sağlyk ýagdaýyny ýokary göterip borar diýen mende ullakan ynam bar. Ine sağlyklar nähil derejede bolup biler? Görüp otur bizde şu mahal hazırkı zaman medisina enzamları Aşgabatda bar diýär, mesela beýleki vilayetlerde yok diýse bolmaz. Şu bar enzamlarym ullanmaga bularda bilermen ýa spesialist ýok, daşary ýurtly tehnikany dogry düzü bolşy ýaly gerer ýaly ullanmaga. Ine bilen problemi bolupdy diýmek, biz öz türkmen ýaşlarymyzy daşary döwletlerde okudyp şolary ýeterlik ilim bilim berip ýygyny getirip ýurtda işletmeli bolýarsa, her seni öz kär boýunça.
ya da şu mal yurtta bar ihlasly ya braşlar mı, medsestralar, medbratlar mı okuyuplysı bar bolsa şolaryň içinde ondan şolara stajrovka diýen ady bilen kär boýunça kärini ýokarlandyrmak boýunça ýene de daşary ýurda uğradyp ya daşary ýurtdan bilermenleri getirip Türkmenistany täzeden medisina institutyny açmaly boljak. Onu o taýda daşary ýurtly ýanky bilermenleri getirmeli bar. Diýmek bizim ýaşlarymyz ingliz dilini bilmeli bar esasan türkmen dili bilen gapdarly. Ine şeýdip öz kadrlarymyzy 10 ýylyň dowamyny biz doly şol medisina uğruny alyp çykar diýen menne ullakan anam bar. Şu bizim ýaşlarymyz urjak bolýan döwletimizde ýaşlarymyz hökümetde işlese onu bizatlar hökmen şertde berjay bolar. Näme üçin ýaşlar diýip aýdýar? Ýaşlarda uly tejribe bolmasa da uly hyzy bar. Şu zatlar etmäge, şu işler berjay etmäge. Ora özüni görkezmekçi. İkinciden ýaşlarda bilim bar. Biz bilimsiz ýaşlar hökümete barmaly teoriýadan gatdy daşdy. Şoň üçin ol adamlar öz işini bilenden başardygyndan öz okuwyna bilgisine bagly alyp giderler. Yetmeýän dadyny ýene de daşary ýurtlardan biz bilermen ýa spesialist getirip hökümetde de işletip bilýär. Şoň üçin saglyk meselesi iň uly meseleň biri bolup dur. Şuň kuň şol ýanky jenaýatkar topara hyzmat edýän ýanky diňjalşy öýleri bar, sanatoriýalar bar, Pöwride bar, onsoň bir Abada bar, näme bar. Şolaryň hemmejigi haýsy welaýatda näme boldy? Ähirisi halkymyzyň saglygyna hyzmat etmeli. Çağalygy, enelige, garrylara, pensionerlere. Ine şolaryň saglygyna seretmäge biz borçly. Şonun ine döwlet programmasy edip parlamenten kanun kabul eder hökümete. Ine şonu aýtjak boldum. Başga goşjak bar bolsa şu mesele kardeşler. Sağlıkta özel diýerler näme diýerler bize türkmenlerde? Hususy hastanalar açmaly diýip düşünýän. Näme üçin de hususy bolunça has nemeli bolýar, hususy eýetçilige geçmeli, hemme döwlet nemesinde kän işläp duran pudok bolmaýar ýa-ki. Döwlet derejesinde hususlaşdyrmaly diýip bolýarsyň tuğça, bu dogrymy? Awa. Hususy balnisalar. Ol hökmen bolup biler. Ýöne şuňa ertirderler. Ine baramyz halmyrada konkurensiýa. O programmalyň edilmeli işler. Onu bize işlejek täze Türkmenistany işlejek hökümet olar özleri planlaşdyryp näçe wagtyň içinde näçe mesberde her ýyly näçe derejede haýsy welaýatlarda şular ýaly döwlet eýetçiliginden aýrylyp şahsy eýetçilige berilmeli. Olaryň konkurs esasynda berilmeli. Her gelene mesaňyny balnis ýa keselhana diýip bolma. Oň ulumy barmy? Olaryň tejribesi barmy? Oň elinde mümkinçilik barmy? Şem bir topar zatdan ibarat bolýar. Şu zatlar ýola goýulýança, diýmek döwlet häzirlikçe eýetçilik etmeli bolýar. Başga bir kıyılly. Soňra gapdalynyň şahsy klinikalar dörep biler. Manýada diş klinikasy mı, kosmetologiýa mı, ýa ýene bir zat mı? Onsoň bejer urundan mana bar Ýewropada işläp beren döwlet emeleriň bar, ýanky bejer edaralaryň bar, şahsam bar. Onsoň halkda saýlama mümkinçilik bar, haýsyna gitjek bolsa. Onun üçin onu wagt çözer. Biz şuň barıp hemmejik zat şol saglygy saklaýyşy şahsy eýetçilige berjek diýsek onu biz gaty ýalňyşar. Men pikirim elbetde. Häzir Türkmenistanda en gerekli bir sosial hyzmatlaryň biri sağlyk. Näme üçin de Türkmenistanda sağdan adam ýok diýip ýok desem bolýar ýani. Serdar size söz bersek. Sağ olun, menem üstada halmyrada gaýdan üstünde dolduraýyn da. Saparaga köp aýdýandyr, institut gerek diýip. Institut de saglyga seredemizde eme diýmeli. Şol biziň saglyk sistemamyz bardyr, geljekde Türkmenistan saglyk sistemasyny şol institut näil diýdim. Şöyle ütgeçik döwre bap, ýani keseller özüni bejerişdälde
öňüni alýan bir görnüşinde şol institut şonu düzmelde sistemaň içine oturtmaly şonu. Odan şoňa görä yani halkymyň bilen isle içeriden bolsun, isle daşardan gelen bolsun. Öňünden şo keselleme däl bir şertler döreder ýaly. Gerek bolsa adabelli tebipçilik yerlerine açmaly. Her ilde şolum halka ýakyn bolmaly. Bir owadan näme gitmeli da paýtagta gitmeli plan ýerde bar diýip. Şol jemlemeli her ilin keyni näme halka ýakynrak bolmaly da hyzmat. İslen wagty giýjäň ýar bolsun, gündüz bolsun barar ýaly bolmaly. Şu institutlar başyna alyp çykmaly mukadýanda. Sistema gurunup oturtmaly da şonu düzgün bir öňüne alyş. Ondan ýene de bir zat bar, saglygyň iýiçkiniň halk önüne näme iýiçýän ýeni bar, içeni bar. Şoňa da saglyk üstünden geçmeli şo zatlara, kontrol etmeli şo saglyk. Olmasa yani daşardan geller, içeriden gelen bir dermanyň üstünden bitirilen näme bolar, yer almasy bolar, togan bolar, pomidor hyýar bolar, şo zatlara saglyk kontrol etmeli mukadýan şo zatlara. Yani täze tehnologiýalar bar, duran ýerinde şunçak plasmas oýunjak ýaljak bir näme, dürtden pomidora şonuň nämesini görkezdi, himkady. Promilini görkezdi da artık maçmaya normada mı? Şol zatlara täze Türkmenistanda gurulmaly mukady pikir edýär. Sağ olun. Sohbet sana açık var mı? Ava. Men üstüne ýetireýin men näme? Türkmen gynansak da ýanky öz iýiçýän azy karytlaryna gigiyenasyna ve daşky gurşow şertlerine gigiyenasyna üns beregen däl, hiç üns beregen däl diýsem ýalňyş bolar berdi. Wapşa üns berenok diýsen has dogry bolar. Bunyň sebebi ne türkmenler iýiçenlerine ýerde iýiçenlerine pikir özüňiz görensiňiz Türkmenistanyň içinde de ýa-da ýurdun daşyna çyksalar hem stoluň üstünde näme dänderler, iýiçen derler ýa-da diýjek bolýanym. Birazajyk ýa-da keselçiligiň öňüne aljak bolsaň ilki bilen şoňa garşy görüşmeli. Ýa-da şoňa garşy görüşip näme etmeli? Görüşi başlamaly. Nähilek şertlerde näme gelip bilenok, kesel gelip bilenok diýilen terzde. Ýanky öz nemesine daşky gurşow gigiyenasyna hökman ýagdaýda üns bermeli. Buňa üns berjek bolsa, üns berdirjek bolsaň ilki bilen türkmen birazajyk medeniýetleşdirmeli. Sebebi türkmen islenlik bir ýer nemesinde tapan tupan ýerine yatıp durup ýörendir ýa tapan tupan ýerine oturup çom bolup nahary oturanlar. Ýanky medeniýetsizdir. Bizim halkymyz gynansak da hemme daha şu medeniýetleşmekden gelýär da sen saglyň dikelçek bolsaň medeniýetiň bolmasy sen näme bir köpü diýjek bolýanym hemem ýanky täze Türkmenistana geçilenne şol wagtyň özünde ýanky tuğçu dogan seden aýtýyşyňyz ýaly hususy balnisy hastahanalar şol wagtyň özünde döräp bilme mümkinçiligi bolmaýar. Onuň altyapylaryny düzýänçäň döwlet kontrolüne saklanmaly bolar. Diňe nemede balnisalar däl döwletiň islenlik korpudowy, ýurdun islenlik korpudowy onuň altyapylary düzülýänçe göz astyna saklanmagy gerekli bolar. Soň bizim türkmenlerimizde häzir kaýygysyna gezip ýörenler, olara geçmeli olary täze dörek gelýän ýaş nesli nemeni öwretmeli, ýa-ni sosial hyzmatlar diýilen bir düşünjäni bermeli. Sosial hyzmat näme asliyetinde? Sosial ýa-ni bilgi bar, sosial hyzmat bar, sosial başga näme bar? Umuma şolar ýalyk nemeni metodologiýany, terminologiýany öwretmeli. Türkmen halk jemgyýetiň aňyny sosiallaşmak nemesini bilen okynansak da bizinkiler. Düýünden, ýa-ni 21-nji asyryň şerti bilen gawat gelen ok diýjek bolýar.
şu sağlık keselçiliğin içine med stansiyalar koşsak bolýar dep düşünýärler. Şimdi düğün bir video geldi. Köçelerde sular, su yağışın suları duran nemedip kalan da yaşlılaşıp. Şulardan keselçilik da nemedi dep düşünýär. Şular hökman gerek şu zatlar. Şimdi ikinci soruya geçsem. Alkogolizm. Häzirki Türkmenistandaky alkogolizm. Täze Türkmenistanda bolacak mı, bolmajak mı, nähili bolacak, nähili garalacak mı, öňüne nähili alacağız? Şimdi ustad men söz alıp bilermi? Ha böyle. Şimdi alkogolizm diýäs da. Şimdi ýene ýa kaçmaly şu adama ziyanly bolan zatlary öňüne almaly. Yani sen alkogolizm adam barma diýär bir şertler döretmeli. Yani şol şertlerinden biri men düşünýänim her bir bana ende ýaşagalardan başlamaly bolýar da mektepden. Her bir ýaşaganyň öz bir güýmenjesi bolmaly. Yani hobi diýip bir ad bardyr. Öz işin esasy işinden daşary ruhy yani beynisine bir nähil diýýärden derman bolýarmy, imit bolýarmy şol bir biri ýene bir zat şöýüp açylyk bilen ýa-da okşuk bilen bolanjakdyr. Ine şol alkogolizm diýdi ýa tirekeslik diýdi şol bir diýanly toplum adama we topluma diýanly zatlar ýa-na barma diýanly öňüne almaly da, öňüne aýlap almaly. Şu çağany ýaşlykdan şol zatlary öwretsen men düşünýüm boýunça şol zatlary döremeli däl. Düýünden ýok bolup bilmez ýöne köpçülik bir halky uzaklaşdyryp bolanmy hadip kirýän da. Sağ olun. Halbrada var mı koşmak isteriniz? O aytıp bor elbette alkogolizm bizim halkymyzda mahsus zat şol 70 ýyl döwrüne Sowet zamanyny adamlar esasan şol alkogol içkiler bilen güýmediler de. Soňam SSR kılanan soňam mene narkotika oturtdyny ýazyp. Alkogolizm ne derecede bizim däpde surumyza ya halkymyza maksut ya şonsuz umup bolmayan zat ýok. Peşeden ol bir bize bir boynumda da kınan zat diýip aýtsak boljak da. Bundan 100 ýyl ozal ara içýän türkmen ya badyr ya ýokdur. Bizim ýaşlyk döwrümizde de şo zatlar gaty delli. Men özüm birinji gezek alkogol şol armiýa 18 ýaşymda bolrymda şol armiýa uğradylarına sagamany dikkelsin diýilen şol ýaşyk dadyk gören. Ondan soň ýene de 5 ýyldan soňra ýene de toýda tonukda oturşykda şular ýaly ýerde içilen bolmasa ol arada çyp o köçede piýan bolup ýatan adamlar o şu men pikir edýän şu biziň ýaşlyk döwrümizde de gaty azdy. Ýöne soňra şolar köperli. Näme üçin? Oň sebäpleri kem. O sosial sebäpler bilen baglanşykly. Ýani hana Merdan kardeşimiz aýdyp geçdi, şu öňüne almaly. Öňüne näme bilen alyp bor? Birinciden propaganda işi bilen alyp bor. Şu alkogolun diýany barada, alkogolizmiň diýany barada. Şol enatadan içýän enatadan alkogolik enatadan çağasyna nähil diýan ýetjek. Soň gelecekki nesiller näme aýdyp kesellerden ezir çekjek. Şu zatlar düşünürüş işlerini üstü bilen ikinciden hem alkogolizme gonu garşy goýulyp boljak sport. Yani sport maçları, yani sportivni yemeler, zallar, beylekiler, türlü uğurdan yarışlar, sport boyunca mektepler açılsa, ondan çağan eri degmez hiçasan barıp sonra araşma ya beyleke. Cemiyetin öz içinden ýigrenç döremeli şol alkogolizme ya alkogolikleri. Onu hökümet ýokardan şol içmeler, beýtmeler diýenler o düzelmiyor. Onu biz gördük, geçtik onu. 1985-nji ýylda Gorbaçov häkimet başyna gelende SSR ýolbaşy. Şonu arak içmäni de satmany gadagyn etdi. Gidip ýatan
milyon hektar üzümler çapılıp zıngılly. Bütün SSR boyunca. Hem alkogolizm tuturdum, yok alkogolikle tuturdum, yok olaram iş yerine içip bölüp gittiler. Näme ziyan etdi? Ene özüm darçılığa ziyan etdi. Yadınızda bolsa gepleşiklerin birine sapara gaýdyk geçen şu üzüm darçylykdan biz 325 gün şöhreli gün mara depemiz. Şu üzüm darçylykdan çakır edilip onun daşary ýurda eksporda satylsa ene valutan iň ulusynyň biri şu paxty näme görmüze gerek bilen. Özümde gerçekten üzümün soğuğunu çağırılıp sağdığın durmuş için gerek de mürebbetler, başka da kölögesine otursunlar. Edilen çakırı mana daşarı yurda çıkarıp satılsa, yine yurda ya sol hocalığı ya yine şahsi yani yeçilikteki hocalıkları, mülkdarları katı olup peyda. Onun için bu tarzda katı balanslı seyretmeli olacak. Yani alkogolizm meselesini dürlü taraftan çemeleşmeli. Dine yukarıdan pırkaz verilenlerin on sonuna çıkıp olmuyor. Sonra çıkıp olmuyor. Sağ komrada. Sonra yani mesela Türkiye'de başka bir devletlerde görüyoruz da näme 18 yaşından küçük çağlara alkogol içkileri satılmaya. Sonra savadı var. Saat neçede alkogol içkileri satılmaya de. Bunları güce koymalı. Sonra yana siz belirlep geçtiniz ya propaganda işlerini geçirmeli. Medyanın üstü bile, televizyonun üstü bile sağlığa, köprak sağlığı öne sürmeli. Sport öne sürmeli. Öyle Şüveçede de son yani biz görýän Ýewropa döwletleriniň hemmesinde diýen ýaly islenlik magazyny alkogol içkiler satylýar. Emma Şüveçede satylanat. Şüveçede en güýçli pivosy 3,5 gradus ya prosent bolmaly. Şondan ýokarsy beýlek magazylarda däl ýöreýte magazylar var alkogol satylýan. Şo taýda. O taýdanam sen baryp 21 ýaşyňda bolmasa sana ol güýçli alkogol olum satylanat. Ya köp yerde şol akşamkı geceki klublarda yine de şo 21 ýaşyň bolmasa o taýda da sana berilmeýär. Ya kluba da salynaňa. Şeýtdirip şo adamlary şo bir belli bir ýaşa ýetýänçe hökümetem saklaman aladasyny edýär. Ýöne şol bir wagtyň özüni sagdyn durmuşa üns berilýär. Sporta da şolar ýaýwanlandyrylýar, bayraklarmy, ýarışlarmy günlük nasy. Pensionerlerine çelleşip ýör şu döwletde. Yani onun gör çağılar aktıklarım onları iyidine ýerýär. Yani ýaşy görülen ýemesi şol netijesi. Maşgalasında görüp sonra o çağılar hem şunyal enesinin adasında görüp. Onların yolu devam eder. Söhbet var mı koşmak isteyen bu hakkında? Meni gysgaça goşulam ýa-ni buny göz astyna saklap bolmaýar, wagtlança saklap bilersiň ýöne. İşe adam näme de bolsa içýär da beni. Ýöne biziň halkymyz gaty alkogol içkilerine gaty ýakyn dälmi ka diýjek bolýan. Mena esasen soňky ýaşlar. Soňky ýaşlar gaty ýakyn däller. Bundan soňraky ýaşlara ýakyn etip bolmaz. Bu mesele gaty Türkmen halkynyň ýa-ni Türkmenistan üçin esasy meseleleriň biri dälmi ka diýjek bolýan men bu alkogolizm meselesi. Yok, söhbet bu sosyal hizmetlerin içindeki nemeler şulara geriye şuna. O girse aýdyp geçýäli kalmady, anyň üstüne ýetirdi, any propaganda ýollar bilen ýa-ki mediýanyň üstüne şo ziýanly dony täze nesle ýetirip durmalar, şoň näkilep nemedigini. Onu biçden gerwet bolýan zat diýip nemet durmalar, ýöne diýjek oň ýollar, prinsipler bar, ýa şoňa görä o bilgili adamlar bunun üstünde işlerler, iş alıp bararlar. Yani psikologlar mı, psikiyatrlar mı? Täze Türkmenistan'da hemme häzirki bolup duran, häzirki sistemada, häzirki rejimde bolup duran zatlar hemmesini detaýly näme düşünýän. Sosial hyzmatlaryň en gerekli maksatnamalarynızdan biri. Indi 3-nji pensiya hakkında. Hani ýaşlar näme diýär? Bizäni pensiya ýaşyna ýetdik. Ýaşlar kardeşlerimi dinläp göreli. Belki nereden aýtsak ýa söhbet aýtyňyz başlaýan. Ben aýdyp Almyrada. Bolýar, aýdyň men soňun jerde. Işleyen yerim hem yok.
Yani hiç yerde işlem yok, pensiyem yok. Baryan vaktim näme bolacak bilmedim. Hazırki bu rejimde. Ama yine teze Türkmenistan'da pensiyamız hem bolacak. İşlemeyen oturan ayallar hem pensiya bolacak. Öýünde oturacağa bakıp oturan näme ev hanımı diýerler. Şularyň hem pensiyasy bolacak. Teze Türkmenistan'da. Ben söz alıp bilermi? Awa, aýdyber. Size söz ber. Indi stada men iqtisadçy däl bolan öz düşünjämi aýdaýyn da, indi her bir işleýän adamyň näme töleýär, nalog töleýär, olam bölek näme aýsy ura ýatyrylýandygy. Indi şoň işleýän adamyň gelejegi pensiya bolýardan diýip ahir ýaşda pensiya almaly. Indi bir belli bölejegi şonuň bir gurama cemlemeli mukadiyen bir yerek, o zaman şol meselem 100.000 adamdan cemlendi belli bir pul. Yani şol çotayda pul yatmalı değil. Şol pul işlemeli. İşlep durmalı. O zaman indi sonra her senin her bir ene maskala bolýan ya bir atasy bolýan ya bir çağalarına seredýän bir zenan maskala bolýan olara çelläde almaly da sosial hyzmatda. Şimdi şonun işlerini yani bölümünden halka yetirse olurum kadip düşünýän da. Cem pulun yatırıp koyman bir iqtisady dolanşyga göýberige de şonuň uzundan tölese olurum kadýän da. Mikrofon yapsam birinizden azanyň sesi gelýär. Galiba. Sigorta töleýärler. Sigortanyň pulundan pensiyam alyp kalýarlar. Mesela ýa keselçilik hakynda näme etdik şunda doktora giden wagtda kesel adam doktora giden wagtda sigortadan yarım bahasyna liçeni alyp bilýärler. Pensiyam şunun içinde. Emekli parası diyorlar. Bizde näşe bolacak? Men bärde söz alıp bilsem näme söz berseňiz bura üstüne ýetirjek. Ýa-ni Türkmenistana geçilen yerli dolanýarşlar bolar, yerli häkimetler, ýa-ni merkezden dolanýarşlar, ýer ýa-ni bölünjek, näçe nime bölünjek belli däl ýöne. Şu yerli dolandyrşykda şol yerli ýaşaýjylaryň şu öz hazinalarına, ýa-ni yerli hazinalarına ödeýän, ýa-ni serdaraň aýtýarlar, salgytlarynyň ýasasyna maýyplar şondan pul aljaklar, ýa-ni işlemän ýatanlar hem şondan näme etjekler, peýdalanjaklar tölenýän salgytyň ýasasyna. Ýa-ni hökümet mesama pul diýip Türkmenistanda pul beriljek nemesi bolmagy kadijek bolan meni. Ýöne men pikirim aýdýan berdi. Halmurata barmy goşmak? Bolar. Men pensiyon sistemi barada aýtmagy men mümkinçilik bar da özüm pensiya çykansam. Yani şu wesede şuňal pensiya sistemisi bar. Birincisi sana minimal ya en aşağı pensiya onu sen şu işleyen yıllarında devlete tölen salgıdın vardı yani merdan kemi onu nalog diýip aýtdy da Türkmençesi şu salgıtdan emele gelen pensiya minimal bellenýär devlet tarapyn bellenýär şondan aşağı pensiya hiç kime yok. En aşağı pensiya devletin bellen pensiyası. Ondan ikinci baskançak pensiya ol sen men iş vereceğim merdan men sen elinde işleyen sen şol edaran yol başlasy her ayda şu men seninle işlerim için her ayda sen banka menin pensiyam için aylygymdan 1%-mi 2%-mi geçirip durýan dürli ýerde dürli ýemede geçerdi şu pensiya pulunu gelecekde men şonu ullanmak için ýöne bankam onu alıp basyp ýatyranakda ýa-ni gaýdylşýar şu bank onu aýlaýar şu puly başka birine kart veriyor şu pulu idini %% edip idini alıyor mesela bilen şeydi
Hemen pensiya çıkkansam, aýdaýl sen iş verici maňa men sende 20 ýyl işlän bolsam 20 ýylyň dowamyny şertleýin $100,000 sen tölen bolsam, diýmek şol ýam 20 ýylyň dowamyny şol ýam $100,000 bank aýlap şonu 150,000 ýetirdi diýip aýtsa boljak-da. Ine soň şo pullar maňa ýam ikinci şert bolup durýar-da pensiyama goşmaçy. Onu eline beren haklar. Sen şonu aýdýan, häzir men geçermem. Ine 3-nji ýylyny alýanda. Ol sen öz şahsy ýygynçygyň ýa şahsy goýan puluň. Sen onu akıdı bankta koy, öz adını ya da şu banktaky ya şu wesede ursat berilen ýöreýte yemeler var. Birjalar ya aksiýalar satyn al. Şolara goýýan ýöne o taýda risk özüňki sen utjakmy utuljakmy ol belli der ýöne sen özüň goýýan, öz goýumy. Üçüncü. Ine şu 3 saatdan pensiýan emele geldi. Yankı ikinci emele gelýär diýip aýdan pensiýam var. Sana idara ýolbaşçysynyň maňa Merdanyň 20 ýylla töläni. Men şoň elini işlänçi. Şonu menden soraýar pensiýony fond. Şonu sen 5 ýylyň içinde aljakmy? 10 ýylyň içinde aljakmy? 15 ýylyň içinde aljakmy? Şu pullaryň hemmesini ýa 20 ýylla diýip soraýar. Onu men oturup özüme sorak berýän. Mene 65 ýaşadym pensiýa çykýar. Indi men 5 ýyl ýaşarym. Ya 10 ýyl ýaşarym, 15 ýa 20, onu özüm öz ýanymdan saglygma göre kesgitli. Eger şonu 20 ýylda aljak diýsem, şo $150,000 20 ýyla bölüp berýärler sana. Her aýyny düşýänçe paýyny. Ýok şonu 10 ýylda aljak diýsem, onda şo puly sana 10 ýylda berýärler $150,000. Aýyo mene näme boljagyny bilemek, 5 ýyl ýaşajakmy ýa ýokmy diýse, onda sana şol $150,000 5 ýylda paýlap berýär. Soňra sen şol ikinji bölek kömegi ýam alaňa. Bank ýam töredi sana. Şoň üçin bunu çözmäge sen öz ıhtiýarlyň. Şular ýaly sistemi Ýewropaň hemme döwletlerine diýen ýaly işliýär. Belki men pikir edýän, täze gurulacak Türkmenistanyny parlament şular ýaly karar kabul etse ýa hökümet ine şoň esasyna adamlara pensiýa tölenmeli bolsa, onu diýmek arkaň işläp ýaşap bol. Şu döwletde diňe sen pensiýaňda hatda ölüňden soň sen şu işläp ýokan aýlyňdan 1%-ni tölesen ýa 2% bilemek, o şol ölüňden soň şolaň gonumçylygyna 100 ýyllap sen gubyryňa seredýärler. Şoň tämizligine ot goýýarlar, gül goýýarlar, şem ýakýarlar, olaň öz bayramçylyklaryny. Doganlaryna şoň barıp otada azat ýa ala edilmek emes, zerurçylygy ýok. Şo 100 ýyllap sen mazaryňa şolar gözegçilik edýär. Bu meselede de sen hiç kime ağram salanak. Şular ýaly sistema, gurulgy sistemalar bar döwletlerde. Biz öz başymyza velosiped oýlap tapmak gerekler. Bar bolan sistemanyň bähbitlisini özümizde täze Türkmenistanyny ornaşdyrayman. Şonu hiç bir ene ata ema öýnäkiler, çağalarym ýa gelirlerim ay ölmän geçen ay näme bize azar boldum, ene ýygyny seretmeli ýa bokun artmaly ýygen ýerler gördük biz öz Türkmenistanyny döwründe. Şoň üçin garrylar öýem bar. Şo ýanky pensiýaň bir bölegini garrylar öýe tölýän bar. Ine şo taýda hakyna tutmak medsestralar ýa seredijiler. Ine şo pensiýanyň ýa maýybyň günnelik iýjegine de işjegine de tämizligine de seredip durur. O taýda da doganlaryň naşyna hiç ýyly azar ýa alad eder. Aktyk çoğulugy gyýdy gelip seretjek bolsa ogly hany barıp şol garrylar öýüne görüşýärler ýa garrylar öýünden diň jalşyny öýüne getirýärler. Bu ýaly sistema işläpdir. Ol işläp ýören gelinine, ogluna aladasy ýok, maýybyňa ýa-da garryňa. Ine şolar ýaly pensiýaly goranyş sistemany biz Türkmenistanyny ornaşdyrmaly. Meselem ýa-hany aýdyp otur. Umyda kardeşim menne işem ýok, häzir pensiýada ýok diýip. Ýok, tuwalim sizden tak ýaş, ýani pesenden 20 ýyl, 25 ýyl işlemäge saglygyňyz bar diýip hasap edýän. Oňa çelli täze Türkmenistanyny gowy pensiýany gazanarsyň ýa öz başyňyzy mülk alýaňyzmy, başga iş edýäňizmi? Näme ýok. Döwletem üstüne goşar. Gerek yerini pensiya yetmese şu taýda goşýarlar, jaýyn törep bilmeýänidi berýärler. Bagyşlan wagtyňyz kenal pensiya barady. Uzak wagtlar maýsam boljak ýöne gelecekki Türkmenistany şular ýaly sistemaň bir hökmen ornaşdyrylmaly bar. Ol bir ertekem däl.
Ya bu arzum da şu işlep duran sistemi, ine Şwetsiyada da şu sistemi işlep. Şu sistema gözüne men görüp otyr, saparaga da görüp otyr. Şeýle şahir bir setri bar da Şwet bolup dogulsaň ýaşaýmaly ýurda kenni. Ýöne biz gynansak Şwetden bizim öz ata watanymyz otaýdy bize garaşyp otyr. Şoň üçin biz Türkmenistany şu sistemany ornaşdyrmaly. Sag bol. Sağ olun. 5. soran gariplaşma. Var mı söz olacak? Täzeden aýtana soraňy näme diýdiňiz? Gariplaşma. Yok. Gariplaşma diye. Gariplaşma. Men söz alıp bilerim ustada. Aynen. Ine ustada bir misal getirecek bolýanda men endi gariplaşmanyň ertýän ýerleri nira ertip biler, näme üstünden ertip biler. Öz ilim bilen häzir aljak ýöleten etrafynda arada hesem habar Telegramda goýuldy. Maýsa gelin 7 sany haýwan tarapyndan meydana gidip soňra öldürilýär. Indi staýda şu maýsa gelini näme ertýäşi ýoly, şu meydana şu ýederkekle gitmäne näme içeledi şonsa taýyk. Sosial üçinçilik ýok bolan soň ýoldaşy ýok bolan iki sancak çagasy bar. Türkmenistanyň ýagdaýy belli. Her kim öz gününi zordan görýär, bir terror toparyň emesinden ýa-ni azaryndan ýa-ni. Şonu indi Türkmenistanda indi bir durmuşyň nemesi da, ýani bir maskala 2-3 sancak çagasy bilen ýoldaşyndan aýryldy. Ýa bir kaza geçirdi, bir zat boldy. Indi şol iň esasy sosial hyzmatlaryň bir şu çaga bilen enäni öňde tutmaly mukadip pikir edýände. Çaga tam şonuň bir ýetim galmaly däl, enede zor nemede galmaly däl ýagdaýlarda. Nira urunjagyny bilen o biziň enelerimiz var. Tamam. Yurttaşındayım näçe eneler. Çağlar. Eneler daşardan ýaşaýar. Ana şol gariplaşma ertýär, şol sosial hyzmaty bolman soň şu taýa gariplaşma da näile adam gözüniň seredip bilen tarawyna ýörejek-de. Hoşsarsyz galýa-da sosial hyzmat diýmek şol hoşsar çykmak, çykmak diýmek öz watandaşyňa, öz ýurtdaşyňa. Endi şol maýsa geliniň ölümi iki sany çagasy detdoma ýerleşdirirler. Kim teretçi oňa? Şol ýerli häkimetiň boýnundaky ölümdir şolaryň. Şolar sebäpkär boldy. Başaran okmy aýrylmaly. Meniň aýlygym 5.000-10.000 aýlygym diýip bir näçe çaganyň nemesine galmaly däl da ganyna. Men şonu aýdan diýdim, sag bolun. Var mı söz? Täze Türkmen boljak gariplaşma. Asliyetinde hiç adam men garip boljak diýip gariplaşýan däller. Bu gariplaşmak sözüni birazcık nemede bolýar. Ýani öz islew bilen meýletin garip düşýänler hiç adam. Şoň bir sebäpleri bardyr. Istenlik görnemesine ýagdaýyna istenlik gör tarapdan baksaň bir tarapdan maddi durumu bolup saglyk ýagdaýy bolman biler. Beýle tarapdan saglyk ýagdaýy bolup maddi ýagdaýy bolman biler ýa bolmasa sosial hyzmatlary bolman biler. Yani häzir Türkmenistanyň içinde size şu wagtky Türkmenistanyň şu wagtky ýagdaýyny gözüne getirip gariplaşmany soragy orta atdymda tutuýdy. Ýok, täze Türkmenistanyň ýa-ki bu garip maskala bolmasy mümkin däl. Oňa mümkinçilik bermeýärse täze Türkmenistanda onu her bir adamyň häzirki wagtda türkmenler işläp berler, ýani işläp hojalygyny maskalasyny eklep berler, garip güçenoklar. Ýani Türkmenistanyň içinde bolup häzirki Türkmenistanyň içinde bolup işleseň ol dogry aýry bir zat. Ýani mümkinçilik berilen ýurduň içinde işleseň sen ähli şertler, mümkinçilikler döredilen sosial hyzmatlarym, saglyk ýagdaýdaky taraplarym, kamu hyzmatlarym, ähli tarapdan berilen hyzmatlar
bolan sistem ol döwletde adamzadyň garyp ya maşgalanyň garyp galma mümkinçiligi ýok. Bu düýbünden ýok. Ya şunu aýtsak bolýar. Bu şu temany açmamız sebäpden şu maksatnamamız, yani maksatımız şu maksat bilen açdym garyplaşma. Häzirki bolup duran bilen deňeşdirmek, häzir Türkmenistanda nähili boljak diýip şu maksat bilen soraw koydum. Almyrada barmy goşmak isteriňiz? Mene doğrusunu aýtsam, sizi dinläýindik geldim bärde. Siz bolsa meni görledi ýaňy. Gelecekki Türkmenistanyň eýesi siz ýaşlar. Onun üçin sizin aýdýan pikiriňiz men üçin gaty wajyp. O dinläp oturan halkymyz üçin wajyp. Sebäp ertesi gün siz işlemeli şo halk bilen, şo halky aňyrlygyny alyp gitmeli ýaşlar siz. Eni meclis agzasy. Ne aydınlayan zatlar katı doğru, o merdanyň aydany bilen emalalaşýan, söhbetiň aydany bilen, ýöne söhbetiň üstüne bir zatlar goşmaly şutaýda hiç kim öz erkine garyplaşasy gelenakdy ýa-da. Doğru, bir tarapdan hiç bir adam men garyp ýaşaýyn diýýänler. Ýöne näme üçin şol şuun kun garyp ýaşap oturanyny düşünenler. Şol adam. Şol sebäplerini aktarana, düýbünde näme ýaty şo garyp bolup ýaşaýanyny, näme sebäp bar? Şonu göresi gelenek, görse de bilesi gelenek, bilse de aydası gelenek. Onun için şu adamın esasen özü sebepkar bolýar garyplaşmasyna. Eni şu taýda men deňeşdirme getirmekçi bolýarna, Türkmenistanyň halk bilen ýene de şu Şwetsiyada halk getireli. Teredin şu taýda hemme şert öğredilen Şwetsiyada okujak bolsaň ýokary okujaýynmy? Sen 80 ýaşaýansan gitdi oku. Sana pul ber ya plan da tölegin var, o zatlar yok. Sen okujak bolsaň näme aýskartyn ýoluň açyk. Şo mümkinçiligi sana döwlet öğretip berýär. İkinciden sen saglygyň barada ýene de şol döwlet jemgyýet alady diýär. Sen sagdyn ösýän, mümkinçiligiň bar. Üçüncüden sen bilimiň bolandan soň, saglygyň bolandan soň, haýsy ugurda işlejek bolsaň, ýoluň açyk bolandan soň, garyp ýaşaýan bolsaň, onu sen bağışlan var, kellesi düzü adam değil, sağ adam değil, fizik ya psikik taydın. Onu adamın orunu bağışlan var, dälhany diye yürü töylerde olmalı. Ya da sen bu torun narkoman olmalı, ya alkogolik olmalı. Şunu çok edek becerdirip, beş edek, 10 edek, sonun sonra düzelmen, son önkü pişesi bilen yaşap verir, iki mahluk bu devletlerde de var. Yani bizdeki bilen deňeşdirendi, bular ara tapawut yer bilen göňýäli. Bizde bolsa ilkinji nowatda halkyň köküne palta urdur. Şu barada näme üçin men garyp ýaşaýan diýip özüne sorag bermäge mümkinçilik goýmadylar. Sebäp halk mankurt görnüşinde ýaşap otýar. Ilymsyz, bilimsiz halk. Taparagan söz bilen aýtsak jahil, ählisi. Men bilen. Jahil adam näme diýip onsoň bu zatlardan baş çykarsyn. Biz ene şu täze Türkmenistany gurmaly diýen adamlarymyz ya barmaly nesel ýaşlar şu zatlary ene şu ilimi, bilimi ösdirsek, şol gapdarlaryň saglygy möser, beýlekse möser, iş ýerim bolar, pensiýasy bolar. Esasy zat ilimli, bilimli adamlar gerek. Ya etjek işini bilýän adamlar gerek. Ya şu işte tejribesi bolan adamlar gerek. Şu üstad bolmasa, onu sen bilbil bolup taýranda da edi biljek işin ýok o döwletiň içinde. Ýene de aýlanyp dolan diktatura gelmeli bor, ýene de şol hökmürewarlyga gelmeli bor, ýene de aşgabatdan beren buyrugy hemme tabyn bolmaly bor. Ya bire hiç açan dinlemäni başarmar. Şoň üçin şu zatlaryň üstüne bir düýpli oturup çözmeli we işlemeli bor. Hormatly kardeşler, men şonu aýdýan. Yine bir nämemiz, soramız Çağaz Ähmeti. Çağaz Ähmet nähili boljak häzir Türkmenistanda? Häzir ýagdaýyny bilýäňiz, ama oturmam gerek ýok. Kardeşler, hani haýsyňyz başlaýan. Men söz alayın. Endi ýene mysal getirmeli bolýar ustady. Häzirki Türkmenistan bilen gelecekki Türkmenistan näl bolmaly? Endi edil häzir terror toparyň
bilkatlayan bizim çağlarımızda paxta da sokyalar, buğdaya sokyalar. Zivil dörmenen mecbur ediyorlar. Gul edip yetiştiriyorlar. Da bir hemme da kail olup plastilin görünüşüne nira eksen ekip bolacak çağa edip dör ediyorlar da. Omurgasını toğruya alıp. Şimdi Türkmenistan'da çağa rahmeti belli yaşta kesinliklenmeli mukadip fikir ediyen. İsle yan kayıtçımız yani bir maksat koyup bilir yaşlığında men yaşıma yetende ya ululamda doktor olacak der, harbi olacak der. Gerek ola dayhan olacak der. Bir profilakti yani profilakti söz dekkelem gelen ok bilem okur içine girip bilir ya internetten araştırıp bilir ya mektepte ona mümkünçülük törediler şolatlar için bir tanışma için gelecekteki kar bilen yani güç hükmünde ulon çağani ulon bolmalı mukadip ben düşünýände yaşlığından belli bir yine de stade institutun işi alimlerin yani bilermenlerin işi yüze çıkmalı oluyor da belli bir yaş düzgünü bolmalı mukadip. Sağ olun. Var mı söz alacak? Çağani yetiştirilenme erkin yetiştirilmeli çağan. Erkin yetiştiriliş ýaly çağan belli bir yaşa gelenden soň durmuşyny öz kesgitleýär çağan. Yani işlemek isteyen olsa işlep biler, yani pul kazanmak isteyen olsa işlep pul kazanıp biler. Ýöne Türkmenistanyň sistemleri buna getirmeýär sebäbi bizim häzirden planlap oturan planymyzda täze doglan çağa 18 ýaşa ýança ýa-ki täze doglanyň 18 ýaşa ýança şoň hasabyna pul ýatjak we şo çağa 18 ýaşa ýança şo puluny ulanyp biljek. Ýa-ki islenip kur döwlete çyksa şo pul ýany bilen gitýär. Ýa-ki islenip kur wagt şonu islenip kur döwletiň içinde şo puluny ulanyp bilýär. Da çağa bunu şo pul ýatan soň çağın nemesine hasabyna belli bir meçhurdaki pul ýatan soň çağa berde işlemäge şert galmajak. Yani kas doğrusu. Kıyıp kaldı aysan. Şular ýalyk şunu aýtjakdym benim. Yani çağan rahmeti bilen rahmet 50 etip bolanok da yani çağan häzir Türkmenistan bilen deňeşdirýär da yeni oli mümkün ýerler çağan rahmeti bilen seniz hiç bir zat 50 etip bolmaýar o çağada näme etdiýen zadyň edýär da o. Almanata koşmak isteyeniniz desin. Owa, men aýtmaksyn, ýaşlar diňläni. Özüň bir zat aýtjapmy kardeşim? Umydy. Ýadyňa soraw berjekmi? Aýtjak zatym köpden azı hiç nemediklerini. Çağları görüyoruz hazır Türkmenistan'da. Enetası yurt dışına çıkarlar. Bir azıcık doğru düzgün yiyip içip yaşap görenler ve içen dışarı çıkıp bilmeyenler katı bir neme durmuşta yaşap görenler. Garipçilik durmuşta. Kepet durmuşta yaşap görenler. Kimi görseniz taçkası görenler var. Şu okul eğim başlarını almak için taçka pazarmada taçkası görenler var. Bundan sonra teze Türkmenistan'da bu yazatlar düğünler yanında söhbet kendisiniz gayet yetişalı. Çağlarda olanlar bankta hesabı açılacak, bankta pul duracak. Son 18 yaşına yeten son şu pul bilen okumak için mi kullanacak ya da durmuş kurmak için mi? Şu öz şahs diyemesi bilen pul yapacak. Çağların hizmeti olmayacak teze Türkmenistan'da. Şunu aydayınızı. Böyle onna men aýdyp beren şu mesele barada ýöne men wagtym 5 minutda barmy kadyan ruhsat bersen. Çağa rahmetini ullanmak aslında qadağan dünýäde. Bütün döwletden hiç birini çağa rahmetini garyş da ullanylmaýar. Ine bizde o çağa rahmeti esasan paxta
Bu da ýaňany Merdan kardeşimi de berdi. Şol paxta boýunça Amerikada da, Ýewropada da Türkmenistanyň paxtasyny ýa-da şol Türkmenistanyň paxtadan öndürilen önümler satyn almagy gadagançylyk girdildi. Şo taýda meýdany çağalar işledilýär diýen ýeme bilen. Esas bilen. Emma beýle diýil Türkmenistan paxta öndürmesini ýa çağan ullanmasyny besedene. Şo öndürilen paxtany hany Ahmet Çalık Türkiýe çykar, Türkiýanyň üstünden şo taýda işläp edip hamana Türkiýeden gelýän önüm ýaly edip beýleki döwletlere satyldy. Ýani şo bizim çağajyklarymyzyň eliniň ene gabarçaklan nemeleri, zähmeti. Indi aslında çağa işlemeli däl mi diýilen soraw bardy. Yok, beýlede çağa zähmeti öwretmeli. Öýde esasan ejese öwretýär çağa şol nahary biçimi düşün içeriň işlerini kömekçi gyzam oguljygam. Emma indi ýene de şu wetsen misal getirip ştaýda çağa 14 ýaşanyň eýam şoň haýsy da bolsa bir ýa-ni döwlet derejesindäki edarlarda şol kanikul döwrü bardy. Thomas kanikul döwrü. Şolar biraz zähmetin nämedigini bilsin. O beýleki adamlaryň şol zawutdan, fabrikdan, başga gullukdan nirde işläp nädip aýlyk gazanýar şolar, nädip zähmet çekýär, şonu bilsin diýen ýaly terbiýeçilik terdi bilen şolara 2 hepdelik iş berýär. Hökümet edaralary ýa döwlet edaralary, kommunlar, ýani yerli häkimet. Ýene şonu geldi. Siziň gelecekde etmeli işleriniz şol taýda. Meselem şu işleyen işçi şol köçede näme bar? Şol bağlary çyrtmaly, garpmaly ýaprajyklaryny şol ýaljak, ýeňiljek iş. Olara gary iş buyurulana. O taýda oturup gülüp oýnaşyp şol taýda iş edenden gülüp oturan wagtyny köp geçirýär. Ýöne şol zähmet bolar üçin. Enatalaryň görýär çağalar köçede hany şu bağlar çyrtyp gyrkyp ýör. Demek ertesi gün şo bağlar döwjekmi? Elbetde ýok. Daýalajakmy? Ýok. Ine şular ýaly bu estetik terbiýe hemme. Ondan şol 2 hepde işlän üçin egerde şol işçiň özü şu işleri ýerine ýetiren bolsa şo ZKH-da işleýän iş. Belki şonu şo 2 hepde işlän üçin şulary mesela maýdaly $1000 berilmeli bolsa şo çağalara 2 hepde üçin 1000 maaşy diýe $2000 berýär. Olum ine bular üçin bir gazanç, ine şo hasaplar bar da çağılan ýaňaýdyl da şo bank hasapçasy bar her bir çağa. Ondan şoň bank hasapçasyna dökülýär, on enatasyna berilen. Ondan şo çağa gerek wagty özüne tüýje aljakmy, kino gitjekmi, ýa eşik edinjekmi? O pulun az pullar her aýym oňa çağa pulu gelip dur istesin. Ine şeýdip çağada zähmeti terbiýelerli ýa zähmetkeş adama hormaty terbiýeler diýsek has takyp bar. Ine şeýdip şo çağalar ululýar, okuwny okuýar, soň kim nire gitjek bolsa, okujak bolsa, okuwar dowam etdirýär, etmejek, ine şoför boljak, şoför bolýar, beýleki näme tehnika ýa owa ýerine mülkdar boljak ýa tokoy kesjek. Kärken, müňlerçe kär bar. Özüne göre taýlap alýar. Bizde nahil bolmaly Türkmenistanyň şu ýagdaýda. Çağalymyz gara işden ýagyr bolan. Şuňky enelerem, atalarym şolardan dogan çağalarym näsag diýip düşünýär. Sebäp ömrüni şu kalkozyň meýdanyna ylgap geçirdiler. Yarym aç, yarym dok. Ekologiýa şu ýagdaý bilen, suwuň şu ýetmezçilik, hapalyk, howa, adyny agdandadyň peýdasyny diýenke. Indi biz saglygyny dikertmek barada aýtdyk biz ýan başda görürük. Indi şu çağa zähmetine ullanmalydy. Ýok. Şoň üçin ine biziň ýaşlarymyz şol guruj geçici hökümetimiz guruj meclis bilen bile düzen zatlary bar, ýa-ni mailnamalary bar, planlary bar. Şo taýda çağa 18 ýaşaýança her aý şoň hasabyna pul dökülip durmaly. Mukdar hemesgady ýazyly şo taýda. Şonu ta okuw torýança şol çağa eline almagy berilenak ýa enatat soğuk bilenak ýa haqqy ýok şonu almagy. Orta mekdep gutordy, nira okuw etjek bolsa, şo ýaşyň eline ýa hasapçasyna dur. Dünýäň islenlik institut universitetine barıp okap bilýär şo türkmen çagasy. Hiç hili enatasyna agram salmazdan ýa şolaň büdjetini.
Yok. Yok. Men okujak men ine ovanda ne mülkdar bolacak, ene matamın mülkü var. Menin gaptalyny şol yerine, mülküne kömek etjek diýdi. Ine on ýanky şol ýygynyň näçe ýylyň dolary ol barıp şoňa tehnikal bilýär, ýa özüne mülk alsyn. Ya ine öýlenenne jaý alsyn. Onsoň şu men öýlenenne diýip ştaýdy bir jyda bellek geçmekçi bolýarna. Şu Türkmenistan'a şu para deyilen da yeme bir kalın deyilen da biz ayırmalı. Para ölenden katardı. O on bar etip karz alıp koval alıp dünyanın haracadını edip toy tutup iki çasından öğleniriyorlar, sonra yine de 20 yıllar berge batıyorlar. Bize olur ya durmuş gerek gel. Özümüzde de, çağılımızda da, aktıklığımızda da şu zatlardan hükmen çıkmalı var. Agitasyası bilen hükümet mi, parlament mi, yenemirim, yerli hakimiyet ezadan. Şolur yolu koymalı. Biz şu çağılan durmuşunun parana ayırmalı, kalını ayırmalı. Feridin oğlunu da, kıyıza da kamillik yaşını etenci. Den hasabını her sene ikisinin den pulu var. Şular baş osup yaşanın hiç kimi şulun yemesi yok. Ziyanı yok. Näme gerek şulak üstüne indi gıydı için kalın alma. Devlet şunu üpçün etti. 18'de yaşayansadı. Gitsin okusun. Yok okuyacak men hocalıkçı olacak. Çağırım seyredecek. Ovadan gidesin melen aktıysa ol öder ki. Öz işi. Durmuşa çıkan oğlanına da sonuçta pul var. Demek ikisinin kazanan bir kasa girse orada näme problemi bolup bilecek. Hiç de. Yani sorun pulunu hiç kim el urmalar. Ne bu başka mesele. Şoň üçin men iň akylly oýlan tapylan çağılan gelecek üçin ine şu sistemi diýip bilýär, şonuň hökmen ýoly goýulur. Ine biziň ine geçici döwrüniň hökümeti şunu turu wastan ýoly goýar. O näme hasabyny o pul doldurlar. O ine emmesini punkt ana saparağı yaşlar bilen ykdysady temasyny bir näçe gezek aýdyp berdi, gerek bolsa sizem ýene de üstün doldurup aýdarsyň. Halka düşündirmek gerek. Şu zatlaryň näme üçin wajypdyr? Bir gezek del 10 gezek aýtma. Bir ertekidel ya boş arzuwdar hökmen edilmeli işler. Biz şoňa taýýar bolmaly. O täze Türkmenistan niýlerini bilen o Gurban Gulyň biz on köşkünde oturmak niýetimiz ýok. Täze Türkmenistan düýbünden aşatdan başlamy fundamentinden oý. Şonu aýtjak bolum. Kardeşler sağ olun. Benim şöyle koşun, bu durmuş kurmak meselesi bu sosyal hizmetlerin içinde var. Maşkala der. Bu ayrı bir tema. Onun üstüne alıp köptürüp geçeriz. Şu çağ hizmetini bilim sistemasının içine de giriyor diye düşünüyorum. Krujoklar Hazreti Türkmenistan'da bilim sistemasında okullarda krujoklar kurulacak. Kızlar için ayrı, erkek olanlar için ayrı el işleri bolýar, şoňaly krujoklar kurulacak. Maksat nämemiz var. Bilim sistemi. Krujoklar bolup biler. Kardeşim men şu bir daha düşürjek bolýar. Türkmenistan dünýäwi döwlet. Bugun aýratyn edip erti ola asla bir-birini görmez ýaly aýratyn mekteplerde okudyljak bolsa ona deň hukuklygym ýetýär. Olmaz ýöne belli bir işlerde zenan kärler boýunça ýa ýigitleň etmeli işler boýunça o zatlar bolup biler. Onsoň medisina ugrundan düşünürsi işler erseni aýratylykda oglanlara gyýlar aýratylykda düşündirmek ol zerurdur, gerekdir. Ýöne bular beter özüňe edip hem saklamak gerek diýip bolýar. Men şu dünýäwi döwletde biz ýurdumyz aňyrlygyny alyp gitmeli. Yok doğru aýtdyňyz. Meselene kızların nahar pişirmeli, el işleri bolýar. Şuňa göz öňüme getirdim ben. Olaların maşyn oňarma işleri bolýar. Şuňa iş hüner öğrenmek. Yo nahar pişirmän goý oglanlar mı öwrensin onu diňe zenan etmelýän işi ýok. Bizim öýlenen döwrümizde bize çağana ýyl gunnamagyny öğreterdiler. Biz bilemdik o döwür pilyonka diýip bir zat bar. Çağany ýa-ni arlygy o oramal dolamal onun käsir dolan ýaly. İnniki hedil pampers giydirýärler ana ýatyr. O döwür şeýle de elini aýagyny saldat ýaly dank goýan onu çağany hat demal ýallam.
Yani bizim şey bulanın çağırlar bir. Şoň üçin diyecek bolýan zat bu zatlar erkek kişim öwrenmeli. Ine Ýewropada bar zat. Mene özüm belken onu bir doğru razı bolup biljekler taýýarym der dogrusyny aýtsam. Yani şu taýda aýaly bäbe kanaýdyny erkegem ýany bilen diýen. Olar şo ýanyna durup höre köse diýen bolmaly. Gögönü garşysyna durmasa da baş ucuna durup ine şonu diýe çağı diýe doğru dedi o çarp dünyayı niye diye. Men bilemek yani şolar ýaly bine bar Ýewropada. Gen görseňizem, gen görmeseňizem olam mene bir den hukukluň ýaly. Ondan ýene-de bir zat bar şo çağıly meselede. Ýewropada enesi bilen atasy ine den derejede şol dekrede çykyp bilýär otpustka. Çağasy bolarny bize diňe ejesi çykýar-da 3 ýyldan dekretini otpusty. Bu taýda bolsa, şu 3 ýyly en atasy haýsy wagt ullanasy geldi, biri işe çykýar beýle kisa galýa öýde çağa teridi. Isle kakasy bolsun, isle ejesi bolsun. Bilem ine den hukuklugyň maşgalada ine bir berkligiň bir gowy alamaty bolupdy. Ne? Çağaly meselede şular ýaly. Beýsa çaýsa. Barın söhbet koşmak isteyenler. Yok. Koşmak isteyen zatım yok kalmırad. Bunu nokat bilen aýtdy ýetirdi sini. Şu ýerde jemlesegem bolar. Bolýar jemlemeli bolsa ýene bir zat aýdyn kardeşler owny halk dinläp otyrdy. Yurttaşlar ene şu wer oturan ýaşlaryň ertesi gününe meclisler daşın naklı yurdun için naklı katken bulan hemmeci ekranı da çıkarmak bolanak çıkarmak zarurun der şuun kun baranna görürsünüz köpüsünü ine şular bilen oğurlukları dedip oğurluklar yüzlüge uğurlaya yüzlüklerden münglüge geçerlerim bar ine şu taýda aýtmaly ýeri geldi edip oturan işlerin için hem mäňde sag bolsun aýdýan hem kardeşlerimi hem yurtdaşlarymyza edip oturan işlerini men bilýän jan edip dursun, habar uratyp dursun, kardeşler bilen günne naşyny habarlaşyp otyr, ekrana çykman edýän görümlerimiz ondan hem onesa köp. Şoň üçin iş gidip dur, ören gyzgalanlyk edip dur, gelecege mene siziň ýaşlan elinedir, yurtdaşlar şonu unutma. Ilymly, bilimli ýaşlarymyz yeterlik derejede bar eken ýurdun daşyny olaryň geljegi bar, geleni bar, ikirjinläp oturany bar. Olaryň ene geler diýen men ullukhan umyt bar. Ýakyn günlerde, ýakyn wagtda gelip goşulşarlar. Hökmen bize goşulşmak gerekler, şu göreşe goşulşmaly. Öz işini etmeli, öz oğurluklaryny döretmeli. Yerli hakimet barady, parlament barady, hökümet barady, halkymyzyň, döwletimiziň gelejegi barady. Olunsa paraga jany baýdyp berdi, emme biznes işler bardy, näme etmeliligini. Erti bir ýene-de ýekelikde etjek çykysy bar. Ykdysadyýet oň boýnuny alyp, ozal tejribesi bar, alyp barýar, ne ýaşlar bilen şol işler bilim ören wajyp diýip düşünen inesiz yerli ýerden öz bilişiňize görä, başarlygyňyza görä çykyş edip oturýarsyňyz kardeşler. Ören minnetdar sizden. Ýöne şunu halka iýdi giderli ýadaman, ýaltanman, günne günaşy düşünürip durun sebäp adamlaryň aňyny, beýnisini bir günne galynakdy. Sebäp şu gün halkymyzyň bar aladasy nädip maşgalamyzy eklemeli, nädip açlykdan çykmaly, nädip günümizi görmeli. Türkmenistanyň içinde aklarym şol, daşyny aklarym şol, Türkiýanyň ýa-da ýagyrlaşansa. İçinde ine su problemasam ýüze çykdy. Agyz suwum ýok. Ekiller gurap galdy. Näme etmeli halkym? Ine şu meselelerin çözgüdü olun boynuna durka, olun bizim aydınımızın köpesini eşitten aksayap, kulağı tutan aksayap, olun probleması başladı açlıktan çıkmak. Açlıktan çıkarmak için biz biliyat näme etmeliligini, o yöne şuna oğurlukların köpelip umumy hareket etmeli derur. Şonay da enniydim. Sağ olun çağıranınız için, dinleýäniniz için, beren maslahatlarınız için, pikirleriniz için, ören gymmatly aňyrda bizi dinläp oturan halk bar, oý görsün, özleriniň ertesi gün işleşmeli adamlaryň kimdigini, şul adamlar gerekmi, ýa gerek gelmi, bularda näme pikir bar, şular halkyň ynamyny ýa şolaryň arzuwyny ödäp biljekmi, ýokmy diýen soraga inne goý, ýurdun içindekiler jogap bersin. Siz öz işiňizde oturýarsyňyz kardeşler. Sağ olun,
Sağlıkta görüşelim, yurttaşlar hemmäňize. Söz alın. Bolýar, size de sag Bravo, bolun. sağ olun. Ben bir söz alıp Aha. Hazır şu sosyal hizmetler maksat önümüze koyan Türkmenistan'da önümüze koyan maksatnamaların bir küçücük bir böleği bu. Bulan hazır 70'e yakın var ama bu uzalıp gidip bile yine izleyen maksatnamalarımız. Bunun halı izi köp bu gepleşiklerin bunun bilen bitmeye bu sadece 5 sansını 5 meselenin üstünde durup geçti hazır. Halı izi köp olacak bu gepleşiklerin. Sosyal hizmetlerin. Böyle sağ olun. Şunu ayda inledim. Sağ ol.